Gündoğur Ukrainada Yavoriv harbi bazasında tövüş uğrundan tälim berilýär. Ukrainanyň Milli Gwardiýasy Birleşen Ştatlaryň ýaragly güýçleriniň 173-nji desant brigadasynyň harbiýleri tarapyndan türgenleşdirilýär. Bu Ukrain harbiýleri Gündoğurda ortaçy separatistlere garşy tövüşleri baştan geçirdiler. Häzir olar Amerikanlar tarapyndan özlerine tövüşiň has netijeli usullarynyň öwredilmegine garaşýarlar. Військова медицина, надання першої допомоги, а представники США нам дають тактичну медицину. Тактичну медицину, це як нова військова наука, допомагає надавати допомогу під час ведення бою. What's the easiest way to see if your buddy is awake or unconscious? İlkinji kömek türgenleşikleriň ýene bir bölügidir. Adamyň janyny halat etmek boýunça usullaryň öwredilmegi bilen Ukrain harbiýleriniň arasynda adam ýetgisiniň azalmagyna garaşylýar. They can go and then teach that within their army, as well as bringing in soldiers for basic buddy aid that you would need on the battlefield, so that wherever they go after this training, they'll be successful and be able to take care of each other. Emma kömek berýän diňe Birleşen Ştatlar däl. Ukrain harbiýleri Gürjistanly instruktorlar bilen hem işleşdiler. Gürjistan 2008-nji ýylda Ortiýetiň goşun salmagyna garşy töweşipdi. Şeýlede Gürjistanyň öňkü prezidenti, häzir Ukrain hökümetiniň geňeşçisi Mikhail Saakashvili hem berdi. Что это говорит о том, что просто и главное, их никто не призывал. И главное, они не наемники, потому что реально практически за это ничего не получают. Они реально здесь по зову сердца. И я думаю, что когда у Украины есть столько друзей вокруг, не может она окончательно не выйти победителем из всего этого. Şeýlede Birleşen Ştatlar Ukrainany adam ölümine sebäp bolmaýan harby enjamlary şol sanda 230 Humvee kysymly ulaglar bilen öpçün edýär. Olar radio sürüjisiz uçarlar giýje ulanylýan optiki guralar we medisina terişdeleri bilen bilelikde Ukraina mart aýynda gelip başlady. Ukraina kömegi artdyrmagy soraýar, emma diňe syýasy we harby goldaw alýar. Humvee ulaglary ýelinde prezident Petro Poroshenko olary hut özi kabul etdi. Я зараз особисто за кермом Хаммера побачив, що це є надзвичайно ефективна, надзвичайно потужна, надзвичайно добра бойова машина. Yavoriwa gaýdyp gelsek, Tokoyda atuwdalyk, käbir türgenleşikler çadyrlaryň içinde geçer. Ukrainanyň ýaragly güýçleri ýyllar boýy gowşa üçinçiliginde saklandy we soňky ýylyň dowamında söwüşlerde synaldy. Prezident Poroshenko goşunyň başdan aýak gaýtadan dikeldilmelidigini aýtdy we bu iş indi başlandy.